täzeliklerden habarsız kalma, bir de ağda ol, bir de yapma. Täzeliklerden habarsız kalma, bir de ağda ol, bir de yapma. Hemme jaňyza salam, men Gül. Habarsız galma gepleşigimiziň 128-nji bölümine hoş geldiňiz. Köpden bäri aýdyp gelýän konkursumyza da nesip edenden başladyk. Dostlar, YouTube algoritmasy aşypga berýär. Näme üçin? Bir wada köp kanala agza bolanlygyňyz üçin. Şol sebäpli bir kanala agza bolanyňyzda arasyna 5-10 minut wagt beriň we kanallara girip tanyşyň, like basyň, tesbir ýazyň we şuna maýdyk geçeýin bildiriş. Araňyzda kim aktiv bolsa şoňa da aýratyn sowgatlarymyz bar. Dostlar, konkursda hemme jaňyza üstünlik arzu etýän goý kime hasam gerek bolsa şoňa çykdyn. Yine de bir zat bu bölümde diýsen go täzeliklerimiz var. Like basyň, tesbir ýazyň we täze gelen dostlarymyz agza bolun, başladyk onu. Klip täzeliklerimize başlaýar Söhbet Jumaýew bilen Ejem bolmaly. Klip içkin hem duýgulu bolupdyr. Şu Eje barada hem klip hem aýdym bolsa 10 balymam bererdim. Balalarım deyip geçer her günü, saçlarına düştü de akarın rengi, izleri nurana Ecem olmalı. Inniki klip Farhat Öraýewden özbek dilini aýdypdyr. Dostlar, bilin hani Farhat Öraýew kimiň stilini aýdypdyr? Haydin iş kotiga davo aylasun parvonalar, harpirab bagrin yakuchi sham janon bolmasa, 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 ey bolmasa. Sada ugun aýdymçymyz Batyr Muhammedow bilen dowam etýäs. Aýna gözel. Yaşlayacak men bir hekayete, yaşlığımın gol yazma hati, 16 min oğlan vakti, bana duştun ayna gözel. 16 min oğlan vakti, bana duştun ayna gözel. Yine bir täzece klip Awadan Halmedowadan. Näme diýin? Klip soğuk renkli aýdyma laýyk bolupdyr. Seni sorasalar näme diýeýin, nirde diýeýin sana? Haçana çendimin güdläp gedeýin, düşün sana dananydana. Seni sorasalar näme diýeýin, nirde diýeýin sana? Ferhat Ataýew özüniň ýumşak stiline täze aýdym, täze klip hödürläpdir. Men ýadymda ýokmy, inni tanamokmy, düşündim meni ýa peýdasy ýokmy. Ýadymda ýokmy, inni tanamokmy, düşündim meni ýa peýdasy ýokmy. Inniki täzelik gyz aýdymçymyz Cemallan Günäkär sen. Benim gönlüm sana bağlı olsa da, yaşlığım yadigarey sana kalsa da, ömürlük taşımı kala alsa da, eşidini aydıma bolup yanlınsın. Yine bir täzeligimiz Durduýevdan Garaşdyrma. Senin gül keşfini küysedi göwnüm, gel yanıma sevgilim garaşdırma. Gel yanıma, gel yanıma, gel yanıma sevgilim garaşdırma. Gel yanıma. Inniki täzelik opera aýdymy Halipa Atagelli Garýadyýew. Ýalňyz ýolly. Bağa baryan yalnız yoda, bağa baryan yalnız yoda,
Kolyada da akça yeyinde. Inni gelýär halk aýdym taýym Täşli Tülegenow Bibi'nin. Hay bir ve bir ulu verip Hılmat hakayım Vah vah Hay bolsam kapısını kuli Bibinin yar MP3 aýdymlaryna gelenmizde arada bir aýdymy görmändir. Ýöne siz bu aýdym hokman dinlemeli. Bu Tesla Ihlas Dadaýew Leyli. Basta, ettim beni aşk. Açtım önünü fınım açtı. Boş tütüğünüm yaşlı. Yüreğim açtın, ardığımı mala açtı. Menin isimsin yaşa bilmeyen yanımda bolasım gelýär sensiz günüm geçmeýär hastalansam derdime diňe sen şifa berýän bu yürek dinni bilýän karar tapmaýar Ceyhun Atajekow täze aýdym hötürläpdir. Gowja. Kim? için seyani men şoldaşdan gönlümü sen men diýen gıýlam ýaly sen gowja maňa başga gyýr gerekden men diňe sen bile bolja sen men diýen gıýlam ýaly sen gowja maňa başga gyýr gerekden men diňe sen bile bolja Hemra Recep'den Rima Can. Rima sana Hovadanca ne diyeceğime Rima sana Yar bol sen bana Rima sana Hovadanca ne diyeceğime Rima sana Yar bol sen bana Halipa Kakşaman Durdiýew evliliğine täzeliklerini hötürläp başlady. Yana men söýärin Garaşdym saňa men ýarym Men aşygam diwanam men Diwana Yanar bollum ataşyndan Akar bollum göz ýaşyndan Yanar bollum ataşyndan Halk aýdym dinleýijiler üçin bu bölüm bayram bolsa gerek. Sebäbi bölümde halk aýdym kän. Bilbil Öwezowdan hem halk aýdym toplumy. Altı aylık yolun gelip o yol aşıp Altı aylık yolun gelip o yol aşıp Tünüdür ya senden ey garibim geçti mi Yine bir halk aýdym toplumy Läle Begnazarowdan. Tilsin uwera şekersan elim jahan gülünsan bu koynun içi bağı bolsan bu çiğitler baban duyn o çiğitlere bağlandın YouTube täzeliklerini nesip bolsa yetişsek şu 4-nji gün Ferhat Ataýew bilen online gepleşik çykar. Eger yetişmesek hem inniki 4-nji gün. YouTube'da yine de bir täzelik Betbelli Plagiat Show'nun täze bölümü çıkarıpdyr. Görmek isleýänler üçin salgylar aşakda. Şonuň üçin bu bölümde esasan pop aýdymlar bolar. Spesialny istini türkmen rap fanlary üçin 1-2 sany sveje hip-hop rap plagiat goşdum. Sebäbi şo fanlaryň tesbirlerini okan wagtym begenýär. Yüzümde gülki döreýär. Siz bar, men bar. One love. YouTube'da yine de bir täzelik Mejetime kanalyna, bilýäňiz-ä, ulu kanal. Şo kanalla ulu bir konkurs başlatdyr. Gatnaşmak isleýänler şu taýdan geçip görüp bilersiňiz. Pikirimçe hemäňizi gyzyklandyrýan soru bayraklar näme? 1. Redmi Note 10 Pro. 2. Redmi Note 10. 3. Redmi 10. 4. Redmi 10. Şeýlelik bilen 4 tany telefon bayragymyz bar. 5-nji ýere Fitch House'dan 500 TL'lik kupon. Ýagny 500 TL'lik kupon. 6-njy ýere Türkmen Avat Kargo'dan
50 kilo yükümüzü muhtuna Türkmenistan'a uğradıp bilersiniz. Ya da pulunu alıp bilersiniz. YouTube'da yine de bir täzelik Azat Orazov legenda aydymlaryna cover ýazgylaryny başlapdyr. Innik şahajyk iň gowaryan şahajyklarymyzyň biri Könüller ýatlaly Pelwan Halmuradov Aýlalem jany sesdi. Şol wenlerine tümenin gözüm canım alanlar dolanmazmın yürülmedim bana yeni ailelem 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 aya günü taylelem dolanmazmın yürülmedim bana yeni ailelem. Yine de Könüller ýatlaly ABM gruppasy ýadyňyza düşýändir, Ağlam aýdymy. Ne üçündür yere bakyar gözlerim ey güzel gaýgyly ker sözlerim hasmalayım kelmesinden gıydlarım odan sen yokken sen ağlamay ay gıydalama ay gıydalama Evrilersin bir gün şağıyda ay gıydalama yaşını dökmey hayran ağlar hemmeler sana ağlama ağlama geçer gider gamlı günlerim döner yanına. Inni gelýär tesbirleri okumaly şahajagyna. İlkinji tesbir ýazyp bayrak gazanan dostumuz I am Glory Hedret Guliyev men birinji diýipdir. Hawa berekeler siz birinji Instagramdan bize ýazyp bilersiňiz hatça. Karotky bolupdyr. Innik tesbirde Şammişan Malades gül üstünlük size konkursam sağaman başlap sağaman soň paka diýipdir. Sağaman başlap sağaman soň size aktivni bolun. Hawalım. Rahim Oraýew şeýle ýazypdyr. Inni gül gyýdymyza hemme öwrenşipdir welin, bir wagt döwran ýigidimiz hem alyp baranlygy asla ýatlandyranok. Döwran brat Mr. Boy bar bolsaň salam alikdi diýipdir. Eger döwran bar bolsa hökman salam bererdi. Ýok şu wagt. Innik tesirde Güç Yusupow şeýle ýazypdyr. Gülüm gülüm ýaşap bilmerin sensiz dünýäden ölerin. Gül üçün bir like diýipdir. Sağ olun. Innik tesbirde Roziyevna. Entek çıkanına 1 minut bolly eýýäm 17 kommentariýa bar diýipdir. İşiňizde üstünlük meýjadymy diýipdir. Sağ olun, köp minnetdar. Innik tesbirde Gülnawat jan sözüň jana yaramanymdyr onok diýipdir. Dogry aýtjaň atdaşym, jan sözüň jana yaramanymdyr onok. Gyýzlar olanlar, men bir zada öns berdim. Geçen bölümün görülmesi diýseň pes. Menden soň konkursyň videosy paýlaşyldy, ol eýýäm geçipdir. Şu taýdan geçip geçen bölümü görüň. Bolmasa gahar etjek. Dostlar, bu zatlardan beter iň esasat näme? Elbetde, jan saglyk. Iň esasat özüňizde goýja sereden hoş sag bolun. Näçinji bölümde ýatanjy? 28 olmalı. Davay. Hemme jaňyza salam, hemme jaňyza etdim şol. Dostlar, YouTube algoritmasy aşypka berýär. Näme üçin? Birden köp adamyň Sen başladık deyip şol aýra pauza ber. Gültek, tamam. Näte şol diýsek bir hilek bol. hawa şol ýadanyň has gowy. Pamadam gutarmady golaýdyr. Berberdi dolupdyr. Pamadalı gülüm pamadası bilen bakalı auksyona çıkaracak. Kim ne açmat berýän bolsa şoňa görä auksion. Özüm alar. No ol adamlara aýtýar şolar berse gowy olur diýip.
Men sarık bolam üçin basýan bolmagym mümkin. Bizde basylýa. Aýna gözel. Dur, aýna gözel däl. Ha, doğru eken. Yumşak stilindir, yuvaş aýt. Aýtım adiyatdan çykdy. Ziyan yok tamam. Liýdne täzeliklerden, terörlük. Liýdne täzeliklerini yaman iýenne. Beg Nazarwadan. Hava izni bir kere. La Beg Nazarwadan. Ağay ne ettin ayını? Köp dil bilýän ne diýeýin. YouTube. Şu çağda var. Deli plagiat. Ondan öňe bardır. Yok. Var. Da bak. Hem indiki 4-nji günah. Indiki 4-nji gün. Doğrama aýdypdyr näslinde. Da yine de bir käzelik näme Allah aşkına käzelik näme? İşiňiz vay dur täzeden. Så ad och annars så pausa bir. Bir neme diýjekdim mä? Şu wagt yok indiki bölümde çağıras diýjekdi ya. Ziyan yok nasıl? Medyatımı